Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan bagy tarap yurdumyzdaki täzelikler kimim habarlary bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şugun Balkan vilayetinde Türkmen bedewiniň bayramyna başlanan çäreler geçirildi. Durky täzelenen Balkan atçylyk sport toplumuna bayramçylyk at şapşyklaryna da giň gerim berildi. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli oralan dabary turu başdan ýokary ruhlantyga besenni. Bu ýerde estrada aýdymçylaryň, çağalar hemde ýetginjekler toporlanan çykyşlaryna giň gerim berildi. Bayramçylyk münasibetli atçylyk sport toplumynyň şäherlerine şekillenir hemde amaly haşam sunuwatynyň eserleriniň sergisi guruldy. Balkanyň görnükli suratkeşlerinden başlap, dördüjilik ýoluna girişýän ýaşlar bekişli bedewlere başlanan surat eserlerini görkezdiler. Şeýlede bir ýerde halçy gelin gyýlaryň, dergärleriň, ateswatlaryny taýýarlayan ustalaryň we beýlekileriň işlerinden tanışmak bolýar. Türkmen heýkeltaraşlarynyň döredän akalteke bedewleriniň heýkelleri barada aýratyn durup geçmeliler. Huwatly, buýsançly, owadan bedewleriň köp sany çeperçilik keşiplerini şuňurmany bar. Munyň özi geçmişiň şunyň hemde geljegiň ara baglanşygydyr. Ajaýyp däpleriň hemde häzirki döwrüň tejribäniň hemde istek arzuwlaryň sağlaşygydyr. Sergide milli saat gurallary, dutar ýasamak sunuwatynyň tilsimleri, ýene-de bir bölümde zähmet gurallary, durly kilimler görkezildi. Zenanlar durly heňleri ýerine ýetirip, el işi bilen meşgullanýarlar. Balkan vilayet tarihi ülkany öwrenş muzeýiniň göçme sergisiniň gymmatlyklary, bedewin halkymyzyň tutuş taryhynyň dowamyna sırdaşy bolan ona aýratyn şaýatlygy diýär. Bu ýerde teatr artistlarynyň ýürüýte taýýarlanan çykyşlary dabara öz boşly öwüşgün şaýdy. Türkmen milli küçtepli tansynyň ýerine ýetirmegi buňky dawaranyň şatlyk şowkuny has tartyrdy.
Sonra at çapşıklarına badalga verildi. Bugünkü geçirilen at çapşıklarda bekiçli bedewler gaýtalanmajak gözelligini, güç kuwwatyny hemde ýynamlyklaryny görkezdiler. Balkanaçylyk sport toplumuna bayramçylyk at çapşyklaryna at sınaklar hemde halkymyz üçin däwi öwürlen bu ajaýyp sport görnüşiniň köp sany jan köýürleri gatnaşdylar. Ýaş maksatnamasyna vilayatleriň hemde Aşgabat şäheriniň bedewleriniň gatnaşmaklaryna ýetginjek uly ýaşly hemde halipa çapyk tuwarlaryň arasynda 8 çapşyk geçirildi. 1000 metr aralyga guralan birinji çapşykda ýurdumyň ähli vilayatlarynyň wekilleri bolan ýetginjek çapyk tuwarlar ýaşa goşuldylar. Ine de atlar iň soňky öwrümden dogry ýola düşdiler. Ine soňky 400 metrlik menzil atlary yennamdan saýylýan 400 metrlik menzille dartgynly forsatlar emele gelýär. Ine özüniň aýorusyny batlandyrýan gözel obamam ýöňokdurmak çalşýar. Şeýlede nädigim ine soňky metrlerde nädigim özüniň aýorusyny barka batlandyr. Ardyly pellahanadan birinji bolup geçmekde basarýar. Ine görnäýlik şowkunly, şatlykly, çekeleşikli forsatlar boldy. Şeýlelikde bu çapşykda Lewap vilayat häkimliginiň nädik diýen gara bedewi ýeňji boldy. Ol bellilen aralygy 1 minut 07,15 sekundda geçdi. 1400 metr aralyga guralan ikinji çapşyk çekilişli boldy. Onu 3 ýaşaratlar öldüniň ýynamlyklaryny görkezdiler. Ine de atlar iň soňky öwrümde ine de dogry ýol. Antinalyň tomar edilen mehmany ýerleşler ine ýennamdan taýlan soňky 400 metrlik menzil balgyndan taýlanýan 4 hemde uly ýaşaratlarmy ine özleriniň aýorusyny batlandyrýan gara ýelen barha ýöňokdurlýar. Ine 3 köpek dagam alyp orady. Ine diýden dartgyny çekilişli forsatlar. Ine diýden dartgyny çekilişli forsatlar. Ine gara ýelen özüniň soňky metrlerdäki badyny hasa batlandyryp ardyly pellahana geldi. Bu çapşykda Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň gara ýelliýen doraty pellahanadan ilkinji bolup geçip ýeňji bolmak başardy. Ol bellinen aralygy 1 minut 38,14 sekund wagtda geçdi. Balkanaçylyk sport toplumuna geçirilen bugünkü at çapşyklar jan köýürler üçin hakyky bayramçylyk öwürli. 3 ýaşar atlaryň arasynda 1400 metr aralyga guralan 3-nji çapşyk hem gyzykly boldy. Soňky 400 metrlik menzil ine truwaşdan ýenäli ýarsy göňünçe gaýdan awraýly. Täzirki fursatda da ýödüniň aýorsuny bir jegem gowuşman ardyly pellahana birinji bolup gelmek başarýar. İkinji bolup birinji bergidäki Bagabat diýen garat ardyly pellahanadan geçýär. Diýden çekilişli dartgyny fursatlara tinetlik mehmany ýerleşler. Gadakly bolan 3-nji çapşykda Balkany vilayat polisiýa müdürlüğiniň awraýly atly gara doraty ýeňji bolmak başardy. Ol bellinen aralyga 1 minut 40,1 sekund wagt görkezdi. Türkmen medewiniň milli bayram münasibetli bugünkü geçirilen at çapşygynyň 4-nji çapşygyna 3 ýaşar bedewler 1400 metr aralyga goşuldylar. Çapyk tuwarlaryň ezberligi jan köýürleriň uly gollawyna münasip boldy. Finalyň tomosha edilen mehmany ýerleşler ine görüşmek dilerim. Kardeşim öňden gelmegini anamly dowam edip barýar. Men pellahana çenli bolan aral golby barha adalya. Kardeşim bolsa öňdeligi anamly özüne saklap ardyly pellahana birinji bolup gelmegde başarýar. Arkada ikinjinde altynyň netli. Kardeşim bugünkü toý gününiň 4-nji çapşygyny Daşol vilayatynyň bayragyny alma urnak bätleşikdi. Ödiýeňşini bayram edýär. Daşol vilayat polisiýa müdürlüğiniň kardeşimi. Bellinen aralygy 1 minut 39,14 sekundda geçen Daşol vilayat polisiýa müdürlüğiniň kardeşi atly doraty bugünkü 4-nji çapşygyň ýeňjisi boldy. Balkanaçylyk sport toplumuna şany sene münasibetli geçirilen at çapşygynyň 5-nji çapşygyna bedewler 1400 metr aralyga goşuldylar. 3 ýaşar atlaryň bäsleşigi çekilişli boldy. Finalyň tomosha edilen mehmany ýerleşler ine keýmir hädirim öňdeligi özümde saklamaga çaljy. Onuň gapdalyndan bolsa Guwunjym barýa. Ine Guwunjymyň ýerýänlerine mene Seyran Maria. Ine öňdäki 3 at ýöz aralaryna ýetip görüşi dowam etdirýärler. Ine şeýlelikde pellahana birinji bolup Guwunjym gelýär. Guwunnurdy. Ine Guwunjym öz jan köýürlerini guwunnuryp 5-nji çapşykda köýüň ýeňşini bayram edýär. Şeýlelikde bugünkü bayramçylyk münasibetli geçirilen at çapşygynyň 5-nji çapşygyna Lewap vilayat häkimliginiň Guwunjym atly doraty ýeňji boldy.
Ol bellinin aralygy 1 minut 42,14 sekund wagt görkezdi. Bayramçylyk münasibetli geçirilen bugünkü at çapşyklarynyň 6-njy çapşygyna bedewler 1400 metr aralyga goşuldylar. Bu çapşyk hem gadakly hemde çekilişli geçdi. Yine de atlar son kıvrımdan doğru yola düştüler. Yine diýen gartmyny portatlar. Çapy ýodasynyň iç ýerinden bolsa köşeli alborady. Orta urpdan sürüp uğran. Göktepe de ödünün aýgyryşyny batlandyr. Yine köşeli bilen Göktepeň arasyndaky ýitgörüş, Göktepeň ýeňişi bilen hem tamam bolýar. Göktepe Abdulla hemde ýyllaryň diýen atlaryň netli. Şeýlekde Türkmenistanyň döwlet serhat gullugynyň Göktepe atly alaty 6-njy çapşygyň ýeňişi boldy. Ol bellinin aralygy 1 minut 41,19 sekundda geçdi. 3 ýaşar bedewleriň arasynda guralan 7-nji çapşyk çekilişli pursatlara betlendi. Bu çapşykda da bedewler 1400 metr aralyga goşuldylar. Yine atlar son kıvrımdan doğru yola düştüler. Yine saatlik şoğun alatmanı ötürlüyor. Atlar bolda çapı ödüdünü tartırıp baryalar. Yine görsünüz yali. Tinlaliň, tomasadiliň mehman illeşler. Yine alat kaplan öňden gelmegini dowam edýär. Ary hemde nuranaň nesli kaplan ardyly pillagana birinji bolup gelmegde başarýar. Yine Asfa şäheriniň bayrağını alma uğruna akıbatlaşykdy. Asfa şäher häkimligine degişli bolan kaplan diyen alat bugünkü toy günüň 7-nji çapşygyny öz ýeňişini bayram edýär. Asfa şäher häkimliginiň kaplan atly alaty 7-nji çapşygyň ýeňişi boldy. Ol bellinin aralygy 1 minut 43,11 sekundda geçdi. Pellehanadan ilkinji bolup geçen bedewlere serpaýlar ýapyldy. Bayramçylyk münasibetli geçirilen at çapşyklarynyň jemleji 8-nji çapşygyna ýurdumynyň ähli welaýatlarinden halipa çapytwarlar gatnaşdylar. Olar bu ýaşda haýsy aty çapyp ýaşa gatnaşmaklaryny kefitlemek üçin biç atışdylar. Halipa çapytwarlar nisibesinden çykan bedewa atlanyp ýaşa goşuldylar. Mehman illeşler, ine de halipa çapytwarlarymyz öz erkediyen atlary bilen ýola düşdiler. Ýol bolsun halipalar. Mehman illeşler, halipa arkadağımızın görüllüsini eğirip, halipa çapytwarlarymyz bugünkü toy gününe de atylly ýörülgäni dowam etdirýärler. Arkadağı serdarımızın koyun baş bayrağı Türkmen halkının öz milli buýsanjynyň toyuny görnenensi toylaýanlygyny aýdynlyk bilen görkezýän bolsa gerek. Gelin biz bolsa çapy ýodasyna dolalyň mehman illeşler. Ine häzir ýaşyň öňüni kelip çekip barýar. Onuň ýerýänden bolsa Kızıl Meydan barýar. Ýok, ne indi Kızıl Meydan ýaşyň öňüne geçýär. İkinji bolup kelip barýar. Ine atlar şeýle tertipde ýaşyň öňüni çekýärler. Arkalygym özüniň aýagyny batlandyryp öňe goşulmaga çaljak. Ol häzir üçünji bolup gelýär. Ine tiýinleşiginde ýaly Kızıl Meydan häzirki portatda da ýaşyň öňüni çekýär. Ine ol kelip bilen hatta darpınlı portatlary emele getirip ardyly pellagana barha golyrak gelýär. Çekilişli portatlar bolsa dowam edýär. Aýlagyň şatlyk şowguny hatta belinde göterilýär. Kızıl Meydan bilen kelip darpınlı portatlary dowam edýär. Ine de Kızıl Meydan pellagana birinji bolup gelýär. Gödüň aýdyň halipa. Şeýlekde halipa çapytwarlaryň arasynda geçirilen çapşykda Ahali welaýatynyň Bäşek Sapargalyjowyň Kızıl Meydan ýen alaty ýeňişi boldy. Bu çapyktwary Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragy Ýeňil Awtaulaga goşurly. Sowgat berilen täze Awtaulagy milli däb desuwlara laýyklykda kabul edilmegi ulumany mazmuny eýe boldy. Men Ahal welaýatynyň Sarasetirawyň ýaşaýjysy Bäşek Sapargalyjow Balkan atçylyk sport toplumunda toy boldy. Şu azat toyuň çagynda halipa çapytwarlaryň ýaşynda dor bedew bilen ýeňiji boldum. Hormatly prezidentimiň şah serpaýyna munasip boldum. Men muňa juda buýsanýan. Şuňalyk mümkinçilik dördüp beren. Halipa arkadagymda, arkadagy serdarymda köp sag bolsun aýtýan.
akla halkımızın, kahraman arkadaşımızın, hormatly prezidentimizin Türkmen Bedevi milli bayramı kutlu olsun. Şu azat toyununda toydan serpaylı olanıma buysanyan. Hormatly prezidentimizin zansa belentası aman yurda avadan olsun. Oy toylarını toy olsun. Sonra balkanatçılık sport toplumunu yurdumuzda giyinden we dawaraly ýagdaýda bellenip geçilýän Türkmen Bedewiniň milli bayram münasibetli geçirilen at çapşyklaryna ýeňje bolan çapyk tuwarlary sylamak dawarat boldy. Ýeňje bolan çapyk tuwarlara hormatly prezidentimiziň adyndan 50 000 manat mösberde pul bayraklary hemde ýadgarlyk sowgatlary dawaraly ýagdaýda goşurly. Ýeňje bolan çapyk tuwarlar öz gezeklerine gowşurylan bayraklar üçin hormatly arka daýaly serdarymyza tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini hemde ýürek buýsançlaryny beýan etdiler. Näşuň Balkan welaýatynda Bedew bayramçylygy münasibetli geçirilen at çapsygynyň 7-nji çapsygyna gaplan diýen alaty bilen arka daýaly serdarymyzyň şaserpaýyna münasip boldum. Biz atçynaçlara şular mümkinçilikler derdip berýän üçin köp sag bolsun, aýjan jan sag bolsun. İliyurt bahvidi tutýan tutumly işler elmidäme rawajar. Türkmen Bedewiniň milli bayramyny zähmet sowgatlary bilen garşylanan önümçilikliň beýram paýtatymyzdaky Parahat hususy kärhanasydyr. Täze önümiň öndürilip başlanmagy şanly sene öz boşly sowgat boldy. Türkmen Bedewiniň milli bayramynyň dawralandyrylýan günlerini täze önümiň öndürilip başlanmagy kärhana tarapyndan belent wüzi plan gazanylýanyny tasdiklaýa. Körpelere niýetlenen käşir pürösiniň önümçiligini ýola goýmak bilen Parahat hususy kärhanasy öndürilýän önümliň sanyny ýene-de artdyrdy. Munyň özi häzirki döwürde öz boşly üstünlükdir. Pürö üçin gerek bolan çegmal, ýagny käşir daýhan hojalyklarynyň käreneçilerden satyn alynýar. Hemiki goşunysyz öndürilmegi milli önüm käşir pürösiniň esasy aýratynlyklarynyň biridir. Şweytsariýanyň, Italiýanyň häzirki zaman enjamlaryna taýýarlanýan täze önüm Ýewropa ölüňlerine laýyk gelýär. Şerki bazaryň dolu öpçün edilmegi bilen täze türkmen önümini eksport etmegi meýilleşdirilýär. Iqtisady ösüşiň köp ugurly häsiýete eýe bolmagynyň häzirki döwrüň möhüm şertini nyktamak bilen hormatly prezidentimiz eslenlik işiň ýokary netijelere beslenmeligini belleýär. Şuna daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümliň öndürilmegi esasy ugur bolup durýar. Şu ýörelgene baş maksat edilýän toplumlaryň biri Türkmenistanyň synagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy Aşgabat şäherindäki Parahat hususy kärhanasydyr. Bereketli toprağymyzda ýetişdirilýän almadyr armadyň ödümdir erigiň gaýtadan işlenilmegi netijesinde olaň pürösini konsentratyny almak bu kärhananyň esasy ugurlarynyň birine urly. Bu önümleri içerki bazarda bolşýaly daşary ýurtlarda da esleň barha artmagy olaň ýokary hilini tasdiklaýar. Ýeri gelen aýsak önümler ähli talaplara laýyk gelýän ýürütün ýetlenen usully gaplanylýar. Parahat hususy kärhanasy bilen ysnyşykly hyzmatdaşlygy saklaýan daşary ýurt önüm öndürjileri türkmen toprağynyň datly meýwelerini gaýtadan işlenen önümine ul islew bildirýärler. Önümlerimizi satyn alýan daşary ýurtly hyzmatdaşlar türkmen konsentratlarynyň beýleki döwletlerden alynýan önümler bilen deň derejede besleşýänini tasdiklaýarlar. Şol sebäpli olary biziň deýişli önümlerimizi köp mukdarda satyn almagy ul islew bildirýärler. Hemişe gözlegde bolup täze belentlikler nazarlayan kärhana işlerini döwrüň talabyna görä amal aşyrmak bilen deýişli önümliň bolçulugyny döredýär, ekspert babatdaky mümkinçiliklerini artdyrýar. Häzirki günlerde döwrümiziň derwäs meseleleri bilen baglanşykly maslahatlara giňger merilýär. Işçi häsiýetli çäreleri ösüşlerimiziň öz bolşly beýanydyr. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we meclisiniň başlangyjy bilen jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna ýurdumyzyň bilim, saglyk, goraş we derman senagaty ministrlikleriniň guramagynda geçirilen waz nasihat maslahatyny işin häsiýet mahsus bolup, depkinli ösýän ykdysady taýdan kuwatly, her bir adamyň durmuş taýdan goraglylygy ýoly goýulan döwletimizde adamyň halal zähmet çekmegi, ýaşlamyzyň okumagy, hünäre öwrenip ökdi hünärmenler bolup ýetişmegi, münasip deň çalmak üçin ähli şertler döredilýär. Bular barada gurumlar çäreleň içinden erişarga çol geçdip, maşgyny mukaddesliги, zenan mertebesi, milli gymmatlyklar depde surlymyz hereket edýän kada kanunlary berja etmek, kanunlylygy we hukuk tertibini öpçün etmek, raýatlyň hukuk bilimlerini artdyrmak, hukuk medeniýetini kemale getirmek, ýol hereketiniň howpsuzlygy, kanun bozulmalygyň öňüni almak, watan söýçüligi, zähmeti söýgüni terbiýelemek, döwletimiziň we jemgyýetimizden gazananlaryny hasam berkitmek, täze derejelere çykarmak,
gatnaşmak çärelerde esasy üns berilen ugurlyň biri bolup, sadyn durmuş ýörelgelere ıgrarly gazanmak barada çykyşlarda uly orun berilip, ýurdumyzda her bir maşgalanyň awadan durmuşda ýaşamagyna, ýaş nesillimizin milli we umumy adamzat ruhy gymmatlyklar esasyny terbiýelenmegine gönükdirilen toplumlaryň özgörtmeler üstünlükli durmuşa geçirilýär. Maslahatlarda kuwatly ruhy mazmun jemlendi. Ol belent raýatlyk we watançylygy wagny nasihat etmekde, ýaşary terbiýelemekde uly ähmiýete eýdirip, çärelen ýokur ruhlentligi halkymyzyň mizemez agzy berligini betewlüni alamatlanyrýar. Türkmenistanyň jemgyçilik guramalarynyň merkezinde ýurdumyzyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty, mejlisi, bilim ministrligi, Demokratik partiýa we ýurdumyzyň jemgyçilik guramalary tarapyndan türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli ötüşli ýollarymyzyň nyşany ahalteki bedewlary halkymyzyň buýsonjy we milli mirasy ratly maslahat geçirildi. Maslahata gatnaşanlar berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne watanmyzyň awraýyny belent derejelere gallyrýan hormatly prezidentimiň ýylyurt bähwitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaçlyklary betlenmegini arzu etdiler. Ahalteki bedewi milli baýlygymyzy we buýsonjymy zatly dawaral şäheri Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşi Aşgabat şäher komiteti hemde Türkmen atlary döwlet birleşigi tarapyndan geçirildi. Matmula adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetining Türkmen dili we edebiýat fakultetiniň guramagyna şan şöhraty dünýä dolan bedewi matly dawaral şähere geçirildi. Dawaral şäheriň şäherinde hormatly arkadaşymyzyň eserleriniň we türkmen bedewini wasp edýän suratlaryň sergisi guruldy. Dawaral şähere gatnaşan professor, muallimler we talipler ýurdumyzda ötüşiň täze belentliklerini tarap bedew wady bilen alyp barmak bilen berqarar döwletimizde ilim, bilim we ýaşlar siýasatyny dawralandyrýan hormatly prezidentimiz arkadaşly serdarymyzyň adyna hoşallyk we alkyş dillerini aýtdylar. Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde halkyň arkadaşly zamanasy ýylyna türkmen bedewiniň milli bayramçylygy münasibetli berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne türkmen bedewiniň wasbatly ýurdumynyň halipa we tanymal aşnatlary bilen dawaral duşuk geçirildi. Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutunda türkmeniň uçur ganaty asman atlary atly dawaral maslahat geçirildi. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutuna türkmen bedewlerimiz milli buýsonjymy ady bilen bayramçylyk dawaraty geçirildi. Bedew tarapynyň belen tutulýan ýurduna hormatly prezidentimiň tagallasy bilen her bir günümiz ötüşlere, belent ýeňişlere betlenýär. Ahalteki bedewleriniň asyl mekanyna türkmen atlaryny goýulýan sarpa, aşynatlyň ýygydarly ösürilmegi ugruna döwlet tarapyna edilýän alyda türkmen bedewleriniň şöhratyny hassa belende gallyrdy. Türkmen bedewiniň milli bayramynyň geçirilmegi ýurdumyzyň hemde halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýetlidir. Muň şeýledigini Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutuna geçirilen dawara aýdyň görkezdi. Türkmenistanyň Inженер Tehnik we Uly Kommunikasiýalary Institutuna arkadaşly serdar bilen öňe barýar bedew watly watan matly aýdym taýly dawara geçirildi. Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutuna geçirilen ilmi maslahat atda wepada bar sapada diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutuna türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli döwlet nişanlarymyzy mukaddes ratly dörejilik duşugy geçirildi. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli Türkmen Döwlet Ykdysadyat we Dolanýaş institutuna geçirilen aýdym taýly dörejilik duşugy Türkmenistan meşhur bedewliň watany diýilip atlandyryldy. Onda türkmen halkynyň bahatsız gymmatlygy hemde buýsonjy bolan ady rowaýaty öwrülen behişli bedewlerimiň dünýädäki şöhraty barada söhbet edildi. Lavally okulan şygyrlarda ýerine ýetirilen aýdym taýly çykyşlarda ahalteki bedewleriniň gözelligi wasp edildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutuna türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli aýdym taýly dawaral şähere geçirildi. Institutun kuwat aýdym taýly toparynyň ýerine ýetirmeklerine ýanglanan aýdym taýlarda türkmen bedewiniň wasp ýetirildi. Seyitnazar Seydadynaky Türkmen Döwlet Muallimçylygy Institutuna waspyň tenawully dillerde bedewatly aýdym taýly dawaral şähere geçirildi. Bayramçylyk ruhuna betlenen bu dawarada talip ýaşlar merdana halkymyzyň şan şöhratyna we guwanjyna öwürlen. Gaýtalanmazak gözelligiň, ýürüklügiň nusgasy bolan behişli bedewlerimiň tarypyny azaýyp aýdym taýlary, şygyrlary we tantlary bilen wasp etdiler. Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde geçirilen ilmi maslahat behişli bedewler milli guwanjymy diýilip atlandyryldy. Maslahatyň dowamyny edilen çykyşlarda asyrlaryň dowamyna kemale gelen türkmen bedewleriniň wasp ýetirildi. Uniwersitetiň melhem aýdym taýly topary Çäre Aýratyn öwüşgün berdi. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýeti Sport we Ýaşlar Siýasaty Ministrligi bilen bilelikde ýokary okuw mekdepleriniň arasynda sanly ulgamy arkaly geçirilen türkmen ýaşlary goluna eýýämiň beýik işleri atly online okuwyny Ýagşygelli Kakaýew adynaky Halkara Newt Gad Uniwersitetiniň meýletinçi taliplerimi işe gatnaşdylar. Türkmen bedewiniň milli bayram bilen utgaşan çäri ören täsirli boldy.
Medeniyet Ministerliğinin guramagyny Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeýine sanly ulgam arkaly geçirilen çäre şany sene bagşlandy. Türkmen halkynyň dünýä medeniýetine goşan milli gymmatlyklarynyň biri bolan ahaliteki bedewlarynyň dünýädäki şan şöhratyny hasam artdyrmak häzirki döwürde möhüm uğurlaryň biri bolup durýar. Türkmen Oba Hojalyk Uniwersitetiniň şan şöhratly ahaliteki bedewi Türkmen halkynyň milli gymmatlygy diratly ilmi maglumatlar geçirildi. Türkmen Döwlet Mali Institutynyň nakyda bara Türkmen bedewleri dünýä gymmatlyklarynyň naýbaşlarynyň biridir diýilip atlanyryldy. Oğuzhan adynaky Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetine geçirilen çäre Türkmen bedewiniň milli bayramyna bagşlanyp ol ýokary ruh elentligi beklendi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna bayramçylyk münasibetli geçirilen dawra täsirligi bilen tapawutlandy. Häzirki döwürde ýurdumyzda açylyk sunugatyny ösdürmäge döwletimiz tarapyndan ähli çertlen we giň mümkinçilikler döredilýän gonurçydyr. Edebi Aydym Saz kompozisiýasy täsirli boldy. Onu milli taryhymyzyň gahrmanlarynyň keşipleri canlandyryldy. Beýik türkmen şahyry, akıllary Magtumul Piragynyň öçmez ýetmez goşgulary ýanglandy. Umumilli dawra türkmen bedewiniň bayramy nasibetli. Ýagşylyk Qaýfadyna Qalqara Nebit we Gazi Uniwersitetine geçirilen çäre ýurdumyzda bedewi goýulan hormatyň ullugyny şöhlendirdi. Atçylyk dünýäsi öz bolşlugurdyr. Ony adamyň ýeşiniň diňe bir ogry bilen baglanşdyrmak mümkin nädir. Bu öz bolşluk biziň durmuşymyzyň köp taraplaryny öz içine alýan çäreden many mazmunyny öz beýany tapdy. Bu ruh welentlik ýagdaýy türkmen bedewlarynyň hormatyna uniwersitetde guralan dabarada aýdyň duýuldy. Türkmen bedewiniň milli bayramy nasibetli Türkmen Oba Hojalyk Uniwersitetiniň meýdançasyna Aýdym Sazly bayramçylyk dabarasy geçirildi. Dabarada ýokary okuw mektebiniň taripleri berkarar döwletimiziň täze ýamynyň garkynyşy döwrüni milli boýsanjymyz bolan türkmen bedewlaryny wasp edýän joşgully aýdymlar, milli tanslar bilen çykyş etdiler. Türkmenistanyň Gerdeşler Arkalaşyklarynyň Mary Vilayet Birleşmesi bilen Hadar Derýa Adynaky Bolumçylyk mektebi ýelden ýenden bedewler atly Aýdym Sazly dawraly çäre geçirdi. Ahal Vilayet häkimligi Türkmenistanyň Magtumul adynaky ýaşlar guramasynyň Ahal Vilayet Keňeşi, Gerdeşler Arkalaşyklarynyň Ahal Vilayet Birleşmesi, Vilayet Medeniýet Müdürligi bilen bilelikde açyk asmanyň atyna geçirilen bedew bayramyna bagşlanan dawra baý many mazmuny eýe boldy. Göwül götürji, ýürek joşturjy duýgulary beklenen bu dawra berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe il önümizden ady ýalamada bolan behişli bedewlerimize sarpalarynyň hormatlarynyň ulutygynyň aýdyň nyşanyny öwrüldi. Aýdym Sazyň hoş owazyna beklenen bu dawrada medeniýet we sunuga diýişgärleriniň dutarçylar toparlarynyň türkmen bedewiniň bayramy nasibetli taýýarlan çykyşlarynyň hoş owazy belenten ýanglandy. Usatlyk bilen ýerine ýetirilen Aýdym Sazlarda hemde tanslarda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ykbaly göterilen mehriban halkymyzyň, parahat watanymyzyň elimi meşhur insan gylykly duýgur gamyşgulyk türkmen ahaliteki bedewlarynyň hemde eşretli ýaşaýşymyzyň wasby has belenten ýetirildi. Balkan vilayetine bayramçylyk münasibetli ýaýwanlandyrylan çäreler ýokary ruh welentligi beklendi. Türkmen bedewiniň milli bayramy nasibetli Bolumsaz Gowdak etrap häkimlikleriniň, Türkmenistanyň Dynanyr Birleşiginiň etrap bölümleriniň, Demokratik Arar Partiýanyň etrap komitetleriniň, ýaşlyk guramasynyň etrap geňeşleriniň bilelikde guramaklaryna türkmeniň boýsanjy ganatly bedew atly Aýdym Sazly dawralar geçirildi. Dawralar boýdan başa şatlyk şowkuny beklendi. Milletiň göz guwançyna, uçur ganatyna deňelýän türkmen bedewiniň bayramy nasibetli Daşoz vilayetine giň germalan dürli dawralardyr çäreler özüniň ýokary ruh welentligi bilen ýatda galja pursatlary öwrülýär. Şeýle dawralar Göýrogly Gurban Sultan etraplaryna da geçirildi. Liverpool Tarih Ülkeni Uranş Muzeýinde Waspyň Sena bolly dillerde ady bilen geçirilen dawra hem türkmen bedewiniň milli bayramyna bagşlandy. Utgoşukly geçirilen sergide älim içine ýaň salan türkmen bedewlaryna bagşlanan surat eserleri, gamyşgulyk bedewlary seýitlemekde we atçylykda giňden ulanylýan esbaplar, nepislik bilen taýýarlanan şaý sepler görkezildi. Liverpool kitapxanasyna Arasenag diýişgärleriniň Gerdeşler Arkalaşyklarynyň ilkinji guramalarynyň agdalarynyň hemde Arasenag ortak hünär okuw mektebiniň bolumlarynyň tarip ýaşlarynyň gatnaşmaklaryna laçyn wagtyşly nurany bedew ady bilen geçirilen çäre türkmen bedewiniň milli bayramçylygyna bagşlandy.
Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň hödýerini görüp hem duýup ýaşaýan, özleriniň her bir günni toýdur bayramlara betleýän bagtyýar raýatlarymyz bedew bayramyny uly ruhy rentlikde belep geçýär. Mara vilayetinde de bu bayramçylyk münasibetli aýdym zada dabaralar, maslahatlar ýygyderli geçirilýär. Şeýle maslahat vilayetiň merkezi kitapxanasyna geçirilip, oňa dörejilik işgärleri, okuýjylar gatnaşdylar. Marşäher häkimliginiň Demokratik Partiýanyň şäher komitetiniň, Ýaşlar Uramasynyň Marşäher geňeşiniň hemde vilayet baş bilim müdürlüğünün, Kerdeşler arkalaşyklarynyň Mara vilayet birleşmesiniň, Arar Partiýanyň vilayet komitetiniň bilelikde uramaklarına geçirilen dabaral maslahat Türkmen bedewiniň milli bayramyna bagyşlandy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüni ahaltaka bedewlere alhym joşgyny emele getirýär. Bu ruh bilenlik halkyň arkadaly zamanasy ýylynda uludoň toýlanylýan Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli giň gerim bilen ýewaňlandyrylýan ýurdumyzyň medeniýet we sunat usatlarynyň şowhunly aýdymy sazla çykyşlaryny özüne jemleýän bayramçylyk konsertlerine aýdyň owşugyna eýe bolýar. Paytahtymyzda şöhraty asyrlar açyp gelýän Türkmen bedewiniň şanynda bayramçylyk dabaralary ýaýwanlandyryldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe milli bayramçylyklarymyzda şol sanda Türkmen bedewiniň gününe täze mazmunyň berilmegi, hormatly prezidentimiz tarapyndan durmuşa geçirilýän Türkmen halkyny täze bilentlikleri ruhlandyryp, onu ýaşaýyş durmuş derejesiniň hemde awadançylygynyň ýygyderli ýokurlandyrylmagyna gönüktirilen iri özgörtmeleriniň bedent ruhy, medeni orlarynyň we görülgeleriniň şaýatnamasy bolup durýar. Bu hakykat bayramçylyk çärelerine aýdyň ýüze çykdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe gönnün güni gahrman arkadaýymyň tagyllaty bilen milli sinanamamyzda möhüm orun eýleýän Türkmen bedewiniň milli bayramçylygy döwrebap derejede dabarlandyrylýar. Olaň her biri ýurdumyzda bedew oýlayan hormatyň uly doguşyklylendirýär. Ma'lum bolşýaly häzirki wagtda Türkmenistanyň atçylyk sportunyň dürli görnüşlerini gawul etmäge ulun serliýär. Munyň özi ýurdumyzyň atçylygyny mundan welekde ösürmek, şöhrat gadanan ahalteki bedewlerini ösürüp ýetişdirmek boýunça tohumçylyk işini kämilleşdirmek, çapyk suwarlary we sport bedewlerini halkara ýarışlaryna taýýarlamak bilen gönnün onu baglanşyklylar. Bedewliň bu öz bolşy tohumna üren belet we oňa sarpa goýan gahrman arkadaýymyň ahalteki bedewi bilen buýsanjymyz we şöhratymyz adly kitabyna belleşi ýary. Ahalteki bedewleri diňe bir däp bolan at çapşyklaryna däl, eýsem atçylyk sportunyň beýle görnüşlerine de ajaýyp netijeler görkezge. Ahalteki bedewleriniň owadanlygyny, watanymyzyň ösüşlerini, hormatly prezidentimiziň ýylyurt bähridine gönüktirilen özgörtmelerini watp edýän aýdymlar bakaryň temin howaty bilen öz bolşly ajaýyp sazlaşyk emele getirdi. Bu sazlaşyk hoşniýetli gatnaşyklary, dostlukly hyzmatdaşlygyny nazarlayan hormatly prezidentimiziň ýylyurt bähridli, dünýä ähmiýetli siýasatynyň öz bolşly dabaralanmasyna uruldy. Munyň özi ýurdumyzda atçylyk sportunyň ähli görnüşleriniň ýokary derejelere göterilmegi ugrunda edilýän ýygyderli işleň aýdyň netijeleri. Ýurdumyzda degişli kadrlara laýyklykda sport çärelerine badalgy berilmegi türgünlüň tejribeleriniň artmagyna ýardam edýär. Sport çäreleri belesek bitlen gadanylmagyna mümkinçilik berer. Häzirki günlerde sport çäreleriniň Türkmen bedewiniň milli bayramynyň dabaralary bilen utgaşmagy möhüm ähmiýetlidir. Ýurdumyzyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň meýilnamasyna laýykly degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünliklere betlenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürlüğiniň biljard boýunça geçirilen ýarşy kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Paýtahtymyň birinjili ugrundaky bätleşik gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Badalga berilen ýarşlar aýratyn ähmiýetlidir. Olu türgölleri tejribe toplamaga mümkinçilik berer. Ustatlyk artdyrmakda öz bolşy mektebi öwrleýän ýarşlarda esasy wezipä ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Her bir türgüniň okuýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bätleşikleri geljekki üstünlikleriň ödendir. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherini şuny 21 aprel saat 20-den 22 aprel saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayetine ötkep duran bulutly howa bolup azgym ýağış şäher ýyllarym çakmagy mümkin. Demirad güneterden telesekund 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 11-16 gradus, gündüzüne 21-26 gradus maýly bolar.
Ahal vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup, bunun ikinji ýarymyna az kim ýağışýar, ýyllarym çakma mümkin. Demirady kunatardan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gijetine 13-18 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Mara vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup, demirady kunatardan telesekundy 7-12 metr etýän şemal öter. Hawa gijetine 11-16 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Liverpool vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup, demirady kunatardan telesekundy 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gijetine 11-16 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Daşgy vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup, az kim ýağışýar, ýyllarym çakma mümkin. Unortuna tardan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gijetine 13-18 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýly bolar. Paýtagtymyzda Aşgabatda ötkäpdiren bulutly hawa bolup, günüň ikinji ýarymyna az kim ýağışýar, ýyllarym çakma mümkin. Demirady kunatardan telesekundy 9-12 metr etýän şemal öter. Hawa gijetine 16-18 gradus, gündüzüne 25-27 gradus maýly bolar. Ýurdumyzda boýunça aprel aýynyň 22-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, ýaz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, paslaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 6 götürüm artmagy, bu howanyň akymynyň üýtgümegi bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenip paslanyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňdan watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşlere betlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.